bir karar devletin tevi yamının kalkınçı döwrüne Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk matbuatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyň atyrly başlangyçlary netijesinde we hormatly prezidentimiz Arkadagyly Gahryman Serdarymyzyň paratatly başlandygyny ýurdumyzda ekologiýa abadançylygyny öpçün etmäge we durnukly tebii gurşawy kemale getirmäge gönükdirilen milli tokoy maksatnamasy durmuşa geçirilýär. Salam arkadaşlar Gahryman Serdarymyz. Bedow ýaly owadan bagda var ýani ýollarymyz. Arkadaşlar Serdarymyzda ýagyar alkyşgullarymyz. Bedow bat ýelimiz bir ajaýyp çağı diýmek diýarymda bakmak watan janyna sevmek. Arkadaşlar Gahryman Serdarymyz bagna hallaryny turdup beräňde. Hormatly prezidentimiz bagna halyny oturdup ýaklyk bag mektabarasyna badalgy berdi. Döwlet başçylygymyzyň ýurdumyzy bagy bossaňlygy öwrümäge gönükdirilen bir giňerimli çäre gatnaşmagy onuň ähmetini hassa artdyrdy. Hemde halkymyzyň milli däpleriniň dogamaty atarlýanlygyny aýdynlyk bilen görkezdi. Ýurdumyzy bagy bossanlygy öwrümekde ilmi çemeleşme aýratyn ünserliýär. Nahallaryň bükünjügiň toprak howa şertleri nazara alınıp ekilmegi, dagy teginnäk giňişliklerde agaçlaryň bir kemsiz ösmegini üpçün edýär. Şäherlerde we owalarda köpçüliklerin bag nahallarynyň oturdurmagy ýaşamak üçin amatly ekolog gurşawy döredýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ýakly künjeklerini bolşýaly paýtagtymyzda we onuň tögereklerini, tokoy dowlaklarynyň meýdanlarynyň, çäkleriniň barha giňildilmegi bir asyrly işe möhüm ähmet berilýänliginiň misalydyr. Köpçüliklerin bag mekçäresi ekolog awadançylygy üçin etmek bilen bir gatarda tebigatyň biýodürlügini gorap saklamakda da möhüm ähmeti iýdir. Halkymyzyň bir asyrly işe jebislikde gatnaşmagy watan söýüjüligiň hemde ýurdumyzyň öýe bolşy tebii gözelligine hormat goýmagyň, ata-babalarymyzyň daş gurşawy bilen taýdaşly ýaşamak görelgeleriniň häzirki nesiller tarapyndan münasip dowam edýänliginiň aýdyn nyşanydyr. Tabara gatnaşýan daşary ýurtly mehmanlar Türkmenistanda şeýle ekologiýa başlangyçlarynyň iýligderli geçirilmeginiň sebitde daş gurşawyň durnuklygyny üpçün etmekde nusgalykdygyny we howanyň üýtgemegine garşy göreşmek boýunça dünýä birleşiginiň tagallalaryny birleşdirmäge uly goşun goşýanyny bellädiler. Dünýä medeniýetiniň gadymy ojaklarynyň biri bolan Türkmen topragynyň tebii şertleri, dağ çeşmeleri, bereketli topragy we amatly howa gurşawy ýurdun üýsemlik dünýäsini baýlaşdyryp, ýurdumyzda daýhançylyk däpleriniň öýsüşiň täze derejesine çykmagyny üpçün edýär. Tahawatly türkmen topragy dünýäde iň gadymy ekrançylyk medeniýetiniň kemale gelen ýeri hataplanýar. Taryhy maglumatlar ýurdumyzyň giň ýaýlalaryna gök, bakça ekinleriniň, meýweli baglaryň üstürilip ýetişdirilmegini tasdiklaýar. Munun öýdi milli daýhançylyk we bagwançylyk däpleriniň taryhynyň asyrlary ulap gidýänini görkezýär. Şäheriniň başynda ministrler kabinetiniň başlygynyň owagyjylyk toplamyna gödäwçi diýen ornatary Ataka Aliýew, hormatly prezidentimize tutuş ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan ýaklyk bag mektabarasynyň başy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz bag nahallarynyň oturdurmagynyň ekologiýa ýagdaýy gowlandyrmakda möhüm ähmeti eýidigini belläp, daş gurşawy goramak, ýurdumyzy toplumlaryň bagy bossanlyga biremek, ýüňden oturdulan baglaryň iýdigini ýetirmek boýunça alyp barýan işleri hemişe gödäwçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň paýtagtymyzda gödäwçi diýen ornatary Anna Mehmedow baş şekerimizi awadanlaşdyrmak, onuň çäklerini arasaçylyk işlerini geçirmek babatda ýerine ýetirilýän şäherler paýtagtymyzdaky gurulşyk işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda bundan meýläkli ösdürmek we paýtagtymyzda arasaçylyk kadralaryny berja etmek boýunça bir näçe görkezmeler berdi. Meýlim bolşýaly Birleşen Milletler Guramasynyň daş gurşawy boýunça konwensiýalarynyň 10-njysyna goşulan Türkmenistanyň ýokary derejeli forumlarda ýöňe sürýän başlangyçlary halkara birleşigi tarapyndan giň gollugy eýe bolýar. Olaryň ataryna Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýada howanyň üýtgeme bilen bagly tehnologiýalar boýunça sebit merkezini döretmek, Birleşen Milletler Guramasynyň suw strategiýasyny, Birleşen Milletler Guramasynyň Aral deňiziniň sebit üçin ýürüýte maksatnamasyny işläp taýýarlamak, Aral meselesini Birleşen Milletler Guramasynyň işiniň aýratyn uru hökümine kesgitlemek, Hazar deňiziniň ekolog awadançylygyny gorap taklamak boýunça başlangyçlar bar. Çäreniň dowamynda dürejlik toparlarynyň mehriban watanmyzy we täze taryhy iýamyzda amal aşylýan büyük işleri wasp edýän çykyşlary davra gatnaşlaryň ruh felentligini artdyrdy. Şeýlelikde
şu gedekki ýakşylyk baýyk mekdebarasy ata watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 35 ýylygyna beslenýän garaşsyz bagy bir tarap Türkmenistan, bide watly at muradyň mekany ýylyna ýurdumyzyň ekologiýa awdançygyny üçin etmek boýunça ährimumy tagallary goşýan münasip goşandanyň nowatdaky beýany boldy.